Dost oğlun mene çıkanlaryn. Bir kıyın görmesine gelip alyp gitsen kime boljak gal? Boldy garaşýan. Körpem, nämen suratyny çekýän? Cennetden biroýyň suratyny çekýän naý. Çekip näme diýen? Satýan naý, sizden birini alaýyn da. Näçeden? 5 manatdan daý. Almasak bolmaz ogul. Meşunal. Onna maňa birini ber. Daý bu köp bolýara. Köp bolmaz. Sen soğukta turmada öňe bolýarmy? Döwran, ýör da ha, bolla, ýör. Bardım atam, bardım. Alo. Ay dost şan gow düşgör otyr kama tuldurdyň ay etmele däldiň ay. Tünkü pul berip oturan oglanjygym bara. Cennetden öý satýan ýedi bolyn. Menem gowuny alaýyn diýip satyn alan boldum da. Ýaňy ýatyrkam düşümde bir ýaşy zada gelip sen cennet bilen muşlanýaň diýdi. Ana naý dost. Körpem dünkü cennetten zahit atyan senin mi? Owa daý men. Menem aljak näçeden? 10.000 manat daý. Onu tabyň gurbama adam saýlaýanmy? Dün men dostum arap 5 manat diýen, maňa 4.000 manat diýenler. Daý seçimden cennet satyn alyp bolýandyr ekänmi? Näçe puluňyz bolsa-da cennet satyn alyp bilmersiňiz. Cennet satylmaýar. O näme üçin? Men dostum atypdyň dün. Sen dostum cenneti pula satyn alyp bolmajagyny bilýärdi. Ol men gowunymy almak üçin satyn alan boldy. Cenneti gazanmak üçin ilki gowunlary gazanmaly. Gowunlary almak üçin gowy adam bolmaly. Ýagşylyk köp etmeli. Esasanam oradaýym. Barmy? Alo. Ýokma ýa diýjek bolýarym dün. Cenneti gazanmak üçin ilki gowunlary gazanmaly. Gowunlary almak üçin gowy adam bolmaly. Ýagşylyk köp etmeli. Esasanam oradaýym. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah